Assalamu alaykum hormatly izleyijiler. Men jurnalist Allamrat Rahimov. Bugün 2021-nji ýylyň 23-nji ýanwary. Bu gedekki gepleşigim men ýürüte söhbetdeşlik hemde pikir alışma hökmünde görnüşinde geçirýän gepleşigede ýam ýyllaşlamada olarky gepleşikleriň birinden tanalan Türkmenistanly aktivistimiz Murat Düşemowy çağırdım. Murat, hoş geldiňiz. Hoş geldik, sağ olun. Birazcık atladık geçeyin. Murat Düşemow 2020-nji ýylyň ahyrynda 2020-nji ýylyň 29-njy dekabrynda özüniň Türkmenistanyna bir syýasy partiýa döretmek planynyň bardygy barada aýdyp beýanat bilen çykyş etdi. Şonda da garaşly öz başdak bir syýasy partiýa goşulmak isleýänleri çağırdy. Öz eden beýanatynda bir gaýtgaçyk video çykyşynda şol günüň ahyrynda Ülani Murat Düşemow bilen men oturup ýörüte söhbetdeşlik geçirdim. Murat Düşemow özüniň şu partiýa, syýasy partiýa döretmek baradaky planlary barada gurrun berdi giňişleýin. Şondan soň ýyllaşlamyzdan köp sanly sorawlar gelip goşdy. Bana Murat Düşemow we anam etmeýän diýen adamlarym tapyldy. Murat Düşemow Milli Howpsuzlyk Ministerliginiň ýörüte adamsy bolmagy mümkin, häzir boluň diýen aktivistlerem, opozisionerlerem tapyldy. Indi şu meseleleri, şu käbir beýleki meseleleri aýdynlaşdyrmak üçin ýörüte Murat men ýene bir gedek söhbetdeşlikge çağırdym. Bu geçirilýän söhbetdeşlikler Muratyň özi üçin belki bu howpsuzam däldir. Şu arada da men biletim belýär. Murat, şu taýda düşündirýärsiňiz, şu geçen gedek 2020-nji ýylyň ahyrynda 29-njy dekabrynda şol eden çykyşyňyzdan soň size bir nähiller bar azar berildi-mi? Nähil boldy soňky ýagdaýlar? Allamrada 29-njy dekabrdaky goýulan videodan soň eger şoň akşamy Milli Howpsuzlyk işgärleri geldi. Aramyzda gurrundaşlyk boldy. Ýöne hiç ýerlik näme güýç zat ulanylmady. Prosto çasny gurrun boldy, da şahsy gurrun boldy, da aramyzda şonu şol videomy aýyrmakly bolar haýyş etdi. Şol video diýmek bilen siz 2 minutluk ýaly goýan videoňyzy goýdaňyza tutjaňyzda siz şonu Türkmenistanyň halkyna ýüzlendiňiz, özüňizde tarapdar adamlar bar bolsa, şu siziň käde döretjek bolýan partiýaňyzy gollamakly hem şoňa goşulmakly çağırış etdiňiz. Şonu aýyrtdylar da şol gün şeýlemi? Şu goýulan 2000-de ýeter ýetmez videony aýyrmagym haýyş etdiler. Çok haýyş etmekleri sebäpli we de ýene başga da bir näse sebäpler bardy. Şonuň üçin men o videony aýyrdym. Hiç ýylyk howplu zat ýa gurrun ýa basgynç olar ýalyklat bolany. Men o taýda hiç bir kanun hereket etmedim de. Bolýa indi şonu halamandyrlardan Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk gullugynyň işgärleri, häkimiýetlerem belki halamandyrlar. Elbetde bular ýaly inisiatiwaň halanjakdygy ýa gollanjakdygy barada bizde bir illüziýa ýok. Sebäbi Türkmenistanyň häkimiýetleri bu damşylar ýaly inisiatiwa görkezýän adamlara gynantakda basyş görkezip gelýärler. Indi ýene men ştada sorajak bolýan başga bir adam bar. Şo bolan eden çykyşyňyzdan soň size seslenenler boldymy? Siziň eden şo çağırışyňyzda Türkmenistanyň içinden seslenen adamlar tapyldymy? Tapyldy. Edil garaşmýaly kän muň adama ýetemzok. Ýöne eýýam Daşow welaýatynyň, Mar welaýatynyň, Ahal welaýatynyň jaňa denler boldy. Men häzir olaryň atlaryny jekmejek sanap oturup biljekler. Olardan entekmen hiç ýyl ruhat alamak bu zatlar hakda. Ýöne adamlar düşünýärler hiç ýyl bir kanun hereketiň ýokdugyny, özleri şolada gowy düşünýär. Birinji bilen ikinji bilen men şolardan anyklap habar alýan wagtlar habarlaşýar bolýan. Gelip azar beren adamlar ýok diýerler. Basyş etdiler, başga zat etdiler ýa gorkuzjak boldular. Olar ýaly hereket entek bolmady. Indi siz şo eden çykyşyňyzda diňe bir zady bellediňiz. Siz özi bar ýogy entek özüňiziň bir niýetiňiziň bardygyny aýtdyňyz. Siz partiýany registrasiýa etdirdim hem diýmediňiz. Şo partiýany registrasiýa etdirerin hem etdirip bilerin hem diýmediňiz. Bar aýdan zadyňyz Adalet Ministrligine baryp
şu mesele barada konsultasiya alıp gaýdypsyňyz, oňa sebäbi siz şol näme dadyň gerekdigi, şol partiýany registrasiýa etmek üçin näme talaplar bardygyny bilmek üçin, emmen şolaň reaksiýasyny bilmek üçin barypsyňyz da. Olaram senin kanunu hukukumuz bar diýipdir. Hakykatdan hem Türkmenistanyň konstitusiýasyna görä de, ýa-da partiýalar baradaky kanununa görä de senin partiýa döretmäge hakykatdan hem hakyňyz hukukumuz bar. Ýöne şoň ýygyany bilen şu Türkmenistanyň daşynda iş alyp barýan özlerine opozisyonerler diýip adlandyrýan käbir aktivistler şeýle bir size garşy bir hüjüm edip başladylar. Ýa-da olar näme diýe olaň aýdýan zady näme häzir bolun bu mehmeňe adam bolmagy mümkin, sizi tutturjak bolýandyr, sizi ýygnatjak bolýandyr. Ananman özlerine beýleki bir tarapdan hem Türkmenistanyň içinde diýe hereket ýok. Türkmenistanyň içinde halk oýanok. Halk oýanmaly, beýgirip gelýär, çağırış edip gelýärler. Nisede minde halkyň bir wekili ýokmyny, bir oýanan adamdan biri ýokmyny, ýöne bir inisiatiwa bilen çykyş etdiňiz. Ýöne özüňiziň planyňyň bardygyny aýtdyňyz. Partiýa döretmek. Özüňiz hem kanuny da salylandyňyz. Indi gelin şu arada käbir size garşy näletleme kampaniýasy ýaly bir öz borçly gurnulan şäherlerden bir çykyşlary görkedeýin. Hususan bulurda Döwlet Baýhanow hem Çemen Öräýew diýen ýaly özlerini opozisyonerler diýip adlandyrýan käbir aktivistler aýratyn tagalla görkezdiler. Öz gepleşiklerine de ýaşuly opozisyonerler bilen hem käbirlerini çağırdylar. Hususan hem Nur Muhammed Hanam çağırdylar. Ondan hukuk goraýjy aktivistimiz Farid Tuhwatulyny çağırdylar. Olary da olaňam dilinden olaň eşek bolan zady hem eşden adam şol häzir olaň bu hökümetiň adamsydyr, mehmeň adamsydyr diýilen ýaly sözler boldy. Şonam eşitdiler. Hususan mene gel şutaýda Nur Muhammed agaň aýdan zadyny siz barada aýdan sözlerini eşitdireýin. Bizde yani partiya açtım diyen adam ya yalan söylüyor. İkinciden ya şu devlet bile Türkmenistan'ın hükümeti bile birlikte harekette. Üçüncüden şu devlet bile birlikte hareket edip hani kim yankı devlete karşı opozisyon partiyani açayan tüm şunu verilecek deyip adamların adını yığmasa ne şu adamları yığınan dediği ne adları şular devlete karşı hareket edecek olan adamlar şuların ne var ne yığınan da o da ne hayatı düverin dediği. Murat Dimlet'in de ýaşly opozisyonerleriň pikirini şoýaly pikir aýdan başga boldy. Hatta edim hukuk goraýjy aktivist, jurnalist Farid Tuhwatulyň belli bir derejede Nur Muhammed Hanamyň pikir bilen alalaşýandygyny aýtdy gepleşikde. Şoýaly çykyşlara sizin garaýşyňyz nähili? Sizi şoýaly çykyşlar ruhdan düşürmedimi? Bärde aýtan aýdylmaly zatken olyn ýöne ruhtan düşürmedi. Täbi men öz wagtymy şolar ýalyk men hatda ýalňyş pikir edýän adamlary wagtym sarf etmegi näde gurmkan ýa. Onuň sebäbi ananasy gelýän adam, ananasy gelmeýän adamy sen näme diýsen ondan bolanok. Kelli pikri analiz edilýän adam o meniň näle adamdygymy aýdýan sözlerini nedýän hereketlerinden edip biljek hereketlerininden maňy çykaryp biler. Ýöne bir tarapdan olar siz tananawam da menem bir ýakyndan tanap baramok siz soňky şu Tomuzda 17-nji iýuny sizi ýüzlenip Türkmen ýanky opozisyonerler ýüzlenip eden çykyşyňyz üçin sizi izolýatora saldylar. Şu wakadan soň siz birazjyk ýogşuňlyk boldy da soň ýene çykyş edip başladyňyz, käýerlerde kommentariýa ýazdyňyz. Şoň üçin kän bir sizi tanap barýan ýok da ýöne beýleki bir tarapdan islenlik bir ýurduň içinden sizi alyp çykajak islenlik bir aktiviste mehmeň agendy bolaýmasyn diýip şuha bildirip otursak, onu Türkmenistanyň içinde hereketi ýüze çykyp bilermi? Şu tarapam bar da. Ondan bu bolsa şu ýüze çykajak bolýan hereketiň hem öňüni aljak bolýan ýaly bir hili
bas şereti ýar bolup alamatlandy. Da şu daşardan inha şular ýaly edilýän çakyşlar. Ondan ýöne beýleki bir ýene bir gynandyrjy tarapy bar. Ine Nur Muhammed aga da aýdyp oturýar. Bu diýä Türkmenistanyň içinde beýdi partiýasyny diýä registrasiýa etdiren bolsa, onu diýä hökümetiň adamsydyr diýä. Siz birinciden hökümet ýa-ni öz partiýaňyzy registrasiýa etdirmediňiz, etdirdim hem diýmediňiz. Ýöne baryp konsultasiýa alyp gaýdypsyňyz. Adalet ministrligine baryp konsultasiýa alyp gaýtmakdyk ol bir uldokan gahrmançylyk däl. Onu her kime medip bilýär. Baryp sen partiýa döretjek diýenim bilen sen ýygyna oturan adam ýok, ýa mehemden işgärleri ýok, sen baryp aýdyp bilýär. Olar aýdýar, başarsaň döreti ber diýen ýaly jogap ber ýa-da bolýan şu bir giden talabymyz bar. Şu talapları yerine getirip şonu başarabilseniz hani görelli. O zaman şonu başaraýanda da öňde tek dörejek kynçylyklar bar. Onu siz bilýänsiniz. Onun indi sizin bar aýdan dadyňyz şol partiýa döretmek islegim bar diýdiňiz. Bolin berde ot düştü käbir aktivistlere hem opozisyoner ýa öldürän jurnalist diýip atlandyrýanlara ot düşdi. Olar bir hili olan ýola goýan şähereti bar. Siz şu eden çykyşyňyzda sizi bir hilin näletlemek şähereti ýaly bir şähere boldy. Ýadyňyzda bolsa ýadyň döwründe şu Türkmenistanyň içindäki adam hukuklaryny meselesini goýanlara garşy näletlemek kampaniýalary ýola goýulýar. Olam nähili şu öz ýaşullaryny ýygyna ýaşullar maslagadyna ondan niýaly hem aýdýar diýne diýä ýurdun daşynda içimizde de diýä ýurdumyzda kasset diýenler we döwletimizde kassetçek bolýanlar we diýä özlerini diýen ha opozisyoner diýip atlandyryp diýä özlerini insan hukuklaryny goýraýjylar diýip. Şolary näletleýär zat diýip onun şey diýä onun ýaşullaryny alyp göterip olar diýä ýoldan çykanlar, ýoldan adamlar diýen ýaly bir hili näletleýiş kampaniýasy ala diýen ýola goýulýar. Şolary ýaly köpçülikli näletleýiş kampaniýasy Staliniň repressiv döwründe de edilýän eken, şol Sovet Soýuzynyň içinde adam hukuklaryny goýrajak bolýanlara garşy ýa ýurdun daşynda çykyş edýänlere garşy näletlemek kampaniýalary ýola goýulýardy. Ana gaýnantakda bilen bir hil bildiren reaksiýasy şolar ýaly boldy. Indi ýöne bir tarapy bar. Şulan şu ýanky çykyş edenden käbirleri öldürüň hatda Türkmenistanyň kanunynyň habarynyň ýokdugyny görkezdi. Hatta şolan käbirleri Türkmenistanyň siyasi partiýalary arada kanunyň bardygyny bilmeýänliklerini boýun şonu görkezdiler. Şu meselede indi şu kanun meselesinde sizin hem esasy maksadyňyz näme? Siz aýtdyňyz, şu Türkmenistanyň raýatlarynyň öz haklary, hukuklary baradaky düşünjelerini ösdürmek, şolaryň düşünjelerini giňeltmek, elim şolary öz haklaryny, hukuklaryny gorap biler etmek. Ana sizin partiýaňyzyň esasy maksady şo bolar diýdiňiz da. Şu arada näme aýdyp biljek? Şol partiýaňyzyň öňüne goýýan, geljekde öňüne goýjak maksatlary barada. Şu edilmeli işler barada näme aýdyp biljek? Birinji, esasy maksady partiýanyň adamlaryň aň düşünjesini esasan şu hak hukukat tarap gelen aň düşünjesiniň ýokary bolmagyny gazanmak. Iň birinji oçurtda duran mesele şo da meň öňümde. Täze kanun bilmezden gatykän ýerde biziň özümizden ýalňyş goýberýär. Köp adyň düýün ahyetine bilimsizlik ýatyr. Iň birinji derejede şo kanun, ikinji derejede adamlaryň aň bilimlerini, üçüncü derejede de sosial problemalaryny gozgamak. Şonuň üçin iň esasy şo üç oğurun şo ýanky sanak geçenlerim bolar. Indi ýurdun içinde şolar ýaly mesele barada gurrun etseň, näse aýtdyňyz, silem çağırypdyrlar ýerli organ işgärleri, mundan ýoň başga da çağırılanlar bar. Şolar ýaly zatlar barada gurrun etseňiz, ýönüne adamdan hal ýagdaýyny gowlanmak, adamdan kanuny, hukuklaryny bilmeklerini gazanmak. Şolar ýaly zatlar hakda gurrun etseň, sen hukman ýygyna ýalarmy? Sebäbi käbir opozisyonerler pikiriçe hukman şo taýda setin çykardan ýygyna ýag diýenen ýaly bir hil düşünje döreýär da. Sen şeýdi bir nap beren barmy şo taýda şo zatlar hakda gurrun etseň? Men başga opozisyonerleriň pikir hakda jogap beriljekken, her kimin öz durmuşy bar, öz pikir edişi bar. Ýöne men üçin ýygnalaýyn. Men bärde hiç bir kanun hereket edemem. Şumada çella şu bir kanun hareket etmediğim için olaymasa ya başka başka yanlışlıklar koyulmadığım için olaymasa şumada çella entegre degen oklar
bir kanun hareket yok mu kanyan men edýän hereketlerimin aňyrsyndan. Netidi yani oğlan gıydılan şey edip yurdun içinde şey edip öz kanunu hukuklarynyň şäherinde hereket edip başlamagy belki yerli organ işgärleriniň şoňa öwrenişdirer. Sebäbi siziň hakykatdan hem siz kanuny bozaňdyk. Sizde Türkmenistanyň konstitusiýasy, sizde beýleki kanunlaram şolary ýaly hereket etmäge ýol berýär. Eger şoňa kimdir bir piýasaçylyk döretjek bolýan bolsa onda kanuny bozaýan sizlerle şonu piýasaçylyk döretjek bolýan adamlar bolýar da. Biziň esas düşünmeli adamymyz şu. Edilýärdi. Indi siz daşary ýurtda iş alyp barýan şu ýa-ni opozisiýer guramalardan ya insan hukuklaryny goraýjy guramalardan hususan biziň illeşlenmez we hukuk goraýjy Ruslan Mätiýewiň bir topor we ondan Farid Tuhwatulynyň özü topor we insan hukuklaryny goraýjy ondan Täjül Begmedi we dibin illeşmez we oňa öz insan hukuklaryny goraýjy bir guramasy we şu guramalardan şu ýurda siz bir ýardama garaşýarmymy daşyndan size şu işte de bir tide gorlaw berseler rahat diýip. Ya şolan geçip biljek işi barmy şu ýurda? Size bir ýardam edip biljek taraplar barmy? Yardım edip biljeklerini, bilmejeklerini biljek. Ona näme edip ýüz tutup görmän soň men jogap beriljek olara. Ýöne näýlegem bolsa meniň öz düşünşüm boýunça adamyň öz ilki bir kömek soramazdan ilkinji adam adamyň öz etmenim kanýan. Ya halkyň özü men öz hak hukumy şu zatlar gerek diýip ýüz tutmasa daşardaky adamlar üçin bol nälesin ol adamy kömek etmeliligini. Şonuň üçin men özüm entäge ýüz tutup göremek, men oň ýaly adamlaryň näle ýüz tutulmalygyny bilemek. Agalanam ne görürse. Ýöne olar hakykatdan hem Türkmenistanyň içinde käwat şol tutsak edilenler boldy, zat edilenler boldy. Hususan hem şu agdak geçmeli adamlar var da şu yan ýakynda Türk alternativ Türkmen Novosti Türkmenistan bir grup topor we Türkmen News saytyň nemeleri, guramaçylary. Şolara bir ýöne surat berendik üçin biziň bir illeşmede Nurgelli Hali Kafy Türkmenistanyň häkimetleri başga bir zatda aýyplap tutsak etdiler da. 2020-nji ýylyň sentýabrynda bolan waka şol. Häzir hem şol Nurgelli Halikow türme tutsagylyny notyr, ýöne şonu suraty bereniň üçin bassyk diýen oklarda başga da aýyplama bildiripdirler. Ýani bir ýerinden kar alypsyň da şo kardyň wagtynda bermeýänsiň diýip, ondan ýani şol kardalan oglanynyň dil hat alyp oňa aýyplama bildirip zat edip şey edip bunu basypdyrlar. Ýa-da ene peýgamberdi Allah berdi diýip Balkan awatly bir illeşmede sentýabrda tutsak etdiler. Oňa da hulugançylykda aýyplama bildirdiler. Olam ýani şo dewletäň çağırışında eğerip mitinge çıkacak olup durmuş olar ýaly soň maglumat çykdy da görüň çykdy. Dewletäň şo taýdaky ýerler aktivistleriniň biri eken. Şoňa ýam şol çykyş etmeginiň öňüni alyp şey edip oňa birini hüjüm etdirip ony häzir hem türme tutsaglygynda saklap atýarlar. Oňa 6 ýyl türme tutsaglygyn berdiler. Ýa-da Irak bolan wakalar agdak geçer. Biziň şol men azatlyklary işlände görümde o Sapar Muradowa yerli aktivistimiz Aşgabatdan biz bilen hyzmatdaşlyk edýärdi. Şonam şon ýazyň döwründe izolýatora saldylar, bildirip bilen belli bir aýyplamalarym bolmadylar, soň gıynadylar. Şeýdi hem ýanky şol o Sapar Muradowa türmeň içinde aradan çykdy. Gümürtük ýagdaýlarda. Şo boýunça da şoň ölümine sebäp bolan adamdan hiç birine jeda berilmedi. Ya da aýdalyn azatlyk radiýasy bilen başga hyzmatdaşlyk eden oglanlar boldy. Mysal üçin käbirlerinden aýtsaň Sapar Mehmet Nepeskuliýew 2015-nji ýylda 3 ýyllyk türme tutsagyny hökm edildi. Olam radiýa bilen hyzmatdaşlyk edýäniň üçin diýip däl, başga da aýyplama bildirýärler. Da sen neten ýanky ulanmasy derman ulanýan eken, içinde narkotik jetimleri olan derman eken, lukmandan resept alman ulanýan ekeniň diýilen ýaly bir aýyplama bildiripdirler. Ya da ýene bir aktivistan Gaspar Matalayev diýip, olam 2016-njy ýylda tutsak edildi. Näme üçin? Olam şol Türkmenistana Çağat Ähmediniň ulanýanlygyny görkezýän suratlary alyp, ýanky Türkmen News portalyna iýerendik üçin, şoň bilen hyzmatdaşlyk edýändik üçin tutuldy. Oňa da ýöne aýyplama bildirilende ýene de şol adaty edilşi ýaly başga da aýyplama bildirýär da. Şolary ýaly Gynatapda Türkmenistanyň häkimetleriniň şolary ýaly bir karam usullar bilen aktivistlenmedi, tutsak edýän halatlary, şolara basyş görkezýän halatlary bolupdy, hemen bolýar.
Side var şular ýaly bir karam usullar ulanlyp bir galp ýollar bilen aýplama bildirme koýup ýokmy? Hop hemişe de var. Ýaşaýyşda hemişe de hop var. Ýöne biziň niýetimiz berde hiç hile kanuny pozýan hereket edemiz o. Adamlarym men çağırýanlarym o bir kanun hereket etmäne çağıramak ya biriniň öýüne otlan ya birini öldürün diýemiz o. Onuň men berde oňýaly aýplanyp bilmedim de galp edilmedim onu men jogap beriljekken. Ýöne oňlar ýaly galp hereket etseler hökümetiň özüne ullakan memnun bolarmy kan? Näle bolsa meniň gurulşan adamlarymyň içinde o derejede samsyga ýok. Hiç gaýsam sen bir kanun hereket etdiň ya, ýalňyş hereket etdiň ya, ýene orda diýen oklar. Dogry bir tapar, birinji tapar nemedende meniň goýberden ýalňyşlygym bardy. Şonu şeýle jikmejik düşünürdiler, olar aýtdylar. Şular ýaly, şonu ýalňyş mandat teslim etse, düşünürse bolýar diýerde. Ýöne edil häzir meniň edýän adamda ol hiç iki manyly hereket ýok da meniň diýen zadym konstitusiýada ýazylan. Ondan başga da ýa Türkmenistanyň kanuny bar, ýa agdanyň partiýa, siýasy partiýalar hakynda kanuny. Bu taýda da gönüden göni ýazylan hiç bir kanuny. Üstesine de şol zada iň has gowy düşünýän organ bolar, sondan ýokary düşünüriljek organ mena ýokmy kan ýa adalet ministrligine bar. Sonra men 3-4 tapar jintkep soradym. Meniň şol edýän hereketlerim etjek bolýan. Hereketlerimde bir kanun hereket barmy? Adamlara ziýan ýetir bilermi? Ya bilmedlikden şu sondan maňa aýdan zatlar egerde sen millet parazlyk ya da tire tapa daýwasyny turuzmasaň ya şolar ýasana keside epesinemeler. Şolar etmeden bir kanun hereket Hawa adam saylayan faşizm ya başka şu temalar galdırmasaň diýdi o taýda bir kanun hereket ýok diýdi. Onuň gene bilmedim bu taýda näme diýip bize günä ýönkölmek mümkin. Onuň ýan agdak geçmeýärlik şuma deçeldi jaňadan adamlara da degmediler. Indi aýdaly şol jaňadan adam neslinden täzeden ýene habarlaşjak adamlar tapylar. Men şu gedekki gepleşmegem aşagynda senin kontaktlaryňy goýaryn, telefon nomerlaryňy goýaryn, senin e-mail adresini goýaryn. Awa indi şolar siz bilen ýene täze adamlar peýda bolup ugrasa, olara da aýdaly basyş görkezilip başlansa, şondan ýa hereket etmek çetin. Olara da basyş görkezilmek mümkin. Indi şonda adamlar özlerini nähil alyp barmaly. Size goşuljak adamlar öz hak hukuklaryny nähil goramaly. Şolar özlerini nähil alyp barmaly. Indi men adwokat hadel o taýda statýa sanlaryny sana oturman ýöne men esasan näme diýen berýän soragym men näme bir kanun hereket etdim, haýsy statýany pozdum. Onuň meni orada adamlara berjek maslahatym gatyr gymmatym däl, arzan kitaplarym biri Türkmenistanyň konstitusiýasy bar. So döwlet bibliotekalарynda şo 5-6 manat şondan gymmat däl narhy bar şolar. Türkmen diline, rus diline de taşyp bolýar şonu. Şo taýda görkezilen maddaly statýalarda görkezilen Türkmenistanyň grazanlary parça açyp bilýän o. Soňa salgylanma, şondan ýokary kanun ýok Allah'ım. Şo zada adamlaryň özleriniň düşünmesi gerek bolýar. Olaryň düşünmeler wady biz adamlar erwetçilige çağıramyz o. Biziň grazdan hukuklaryny soraýar, bolly başga işlat edemiz o. Diňe şo soraw berämeli, bu bäder ütgeş kullakan o adwokatystan soraw sormak ýa-da etmek gerek. Indi şonuň hakykatdan hem şo adamlary çağırlayan ýagdaýynda da köplenç adamlar öz hak hukugyny düşündirip, öz hak hukugyny gorajak bolup çykyşam edip bilen oklar. Şonu gorawam bilen oklar. Täze tapda biziň ýa-ni olar belli geçişimi diýerler aýatlanmadan köpüti konstitusiýa näme, özlerine näme hak we hukuk we ol polisiýa işgärini näme etmäge haky we näme etmäge haky ýok ýa mehmet şagyrda ýa milli howpsuzlyk ministrliginiň işgäri şagyrda. Oň saňa näme diýmäge haky we näme talap etmäge haky we näme talap etmäge haky ýok, şonu bilen oklar. Ol saňa gadagan etmäge o zatlaryň sen kanuny hukukyny gadagan etmäge hiç bir adamyň haky ýok, prezidentiň haky ýok. Şolar şonu edýän bolsa, ondan şolar özleri kanuny bolýar, sen bodan o. Şoň şu meselede
Şu meselede hakikattanam yan kaydışını yani şu kanun hukuklarını düşünýän, hem çağırlayan ýagdaýynda öz hukukyny gorap biljek, şu barada iň bolmanda düşündirip biljek adamlar bolmaly. Şu pedagoşik adamlar. Indi meni ýene gynandyrýan şu meselede gynandyrýan başga bir zat da, şu siziň geçenki eden çykyşyňyzdan soň size anam bildirmän ýa-ni aýdaly ene DBT partiýasynyň ýol başçysy Murat Gurbanow aýtdy. Menem ana öz adamdan bir iýbereýin, onu Adalet Ministrligine registrasiýa edýäm ka, şonda bilers. Murat düşýän kimiň adamsy diýen ýaly bir hili pikir aýtdy da. Ýa-da Adat Haýtbaýew diýip bir opozisiýonýerimiz bar, liberal, demokratik liberal partiýaň ýol başçysy diýip özüni adlandyrýan. Olam çykyşlarynyň bir ýerinde bir chatlarda ýazypdyr da. Ana meni aýberdim, argam berdim, bol näme üçin meni registrasiýa etmediler. Murat düşen filan sözde registrasiýa eden oklar diýlen ýaly bir ýöntem, bir hil küçük pikirler aýdýarlar da. Şu näme men görkezýär? Şu biziň opozisiýon liderlerimiz diýlen käbir adamlar şu kanunlara okak görmändir. Eğer şu kanunna näme hil talaplar bardyr ýazylyk. Sen daşarda oturan ýerinden arda berip hafa aldyryp bilen ok partiýa. Şu arada men yine şulara da kömek edetim gel. Yani şu men görkedeyin internette Google'un üstü bilen şu kanun tapıp bolýar. Şu kanuny türkmen dilinde de tapıp bolýar, ors dilinde de tapıp bolýar. Yani şu kanunun orsçasy şu ýödüňiz ýöne Google'da alyp ýazsaňyz da Zakon o politiskих партиях, Zakon Türkmenistana diýip ýazsaňyz çykýar şu kanun. Ine Türkmenistanyň siýasy partiýalar baradaky kanuny şu taýda dur. Şu kanunna da näme aýdylýar? Şu kanunna şu partiýany döretmek üçin ozaly bilen partiýanyň guramaçylyk komitetini döretmeli. Ine şu taýda da türkmen dilinde de bar. Türkmen dilindäki bu kanunyň nusxasy Türkmenistanyň Adalet Ministrliginiň saýtynda dur. Şonam siýasy partiýalar hakyndaky Türkmenistanyň kanunyny Google'da ýazýaňyz bolup çykýar, öz çykýar, ol ministrligiň saýtyna girmegem gerek däl. Ene men maslahatym biziň opozisiýonýerlerimize, opozisiýon liderleri diýip özüni adlandyrýanlara maslahatymyz. Öňünden okan şular ýaly kanuny, konstitusiýanam okan, bir zat gurrun etmeden öňürti. Şonda näme aýdylýar? Ene siýasy partiýa döretmek üçin adından 9 adam ilki inisiativ toporu döretmeli. O guramaçylyk toporunyň komiteti diýilýär şoňa. Şu 9 adam guramaçylyk komitetini döredýärde Türkmenistanyň Adalet Ministrligine baryp inha biziň guramaçylyk komitetimiz ýygnak geçirdi, partiýa döretmek barada karara geldi diýip arza berýär. Adalet Ministrligi şolar ýaly arzany kabul edenlik hakynda tasdiklama berýär. Elinize ýürüti hat bermeli. Şolar ýaly ad bilen şolar ýaly partiýany registrasiýa etmek üçin bir de arza berildi, biz hem arzany kabul etdik diýip şu tasdiklamany guramaçylygyň eline berýär. Şondan soň ýanky kanunyň 10-njy maddasyny aýdylýar. Şondan soň guramaçylar, ýanky guramaçylyk toporunyň komitetiniň agdalary Türkmenistanyň ähli vilayatlaryna propaganda wagt nesihat işini alyp barmaga hakly. Şol ellerine ýanky Adalet Ministrliginden berilen kagazy görkezmeli. Häkimlikler ýa organ işgärleri size pätelçilik berjek bolsa size aýdaňyz. Biz arzamyzy berdik, arzamydan Türkmenistan Adalet Ministrligine ýatyr, indi biz 2000 ýa biziň 1000 adam agza toplamaly. Şu kanunyň edýän talaby indi şondan soň 1000 adam agza toplamaly. Şon toplama üçin hem 6 ay möhlet berilýär. Şol 6 ay möhletiň içinde sen 1000 adam toplap gurultay geçirip bilmeseň şol ýanky beren arzaň güýjüni ýitirýär. Indi şol 6 aýyň dowamynda Türkmenistanyň ähli vilayatlaryna agitasiýa propaganda işlerini alyp barýar, ýygnak geçirmäge hakyňyz bar. Şo ýygnakyň öňüni almaga hiç bir guramaň haky ýok. Onda bu näme üçin edilýär? Bu siziň partiýaňyzyň programmasyny, ýagny düzgünlamasyny, ustawyny ýa-da maksatnamasyny, ýagny programmasyny düşündirmek. Şoň üçin öňünden ilki siz partiýaň düzgünlamasyny taýýarlamaly ýa-da ondan soň maksatnamasyny taýýarlamaly, onam ýerlerde adamlara düşündirmeli. Ine biz halk üçin, jemgyýet üçin, ýurdumyz üçin şular ýaly iş etjek bolýar. Şu maksat bilen şular ýaly partiýa döretjek bolýar. Gelin agza bolun diýip ona şoňa isleg bildirýän adamlar agza bolanyny agzalyk barada arzasyny ýazýarlar. Bir ýekeçe sözlemde men şu partiýa agza bolmaga meýletin isleg bildirýän diýip arza ýazýarlar. Arza kabul edilýär. Ondan o ýanky adamyň ady
partiýaň agdalarynyň sanawyna girilýär. Şo taýda şol adamyň nirde ýaşaýanyny görkezilmeli, ady familiýasy görkezilmeli. Tordy. Şey dep 6 aýyň dogamyna 1000 adam toplap bilseňiz, ondan soň gurultaý geçirilmeli. Gurultaý näme üçin geçirilýär? Gurultaý şol partiýaň ýolbaşy organyny saýlamak üçin geçirilýär. Biram partiýaň ýa-ni düzgünnamasyny hem maksatnamasyny gutorlukly tasdiklamak üçin geçirilýär. Gurultaýa da ýa-ni 1000 adamyň adından ýarty gatnaşmaly. Bu ullukan şäheri. Ýöne şonam gadagan etmäge hiç bir guramaň, hiç bir hökümet organynyň haky ýok. Şonam siz geçirmäge hakyňyz bar. Adamdan 500 adam çağırıp şota gurultaýyň maksaty, gurultaý geçirýäňizde şonda sesýerçilik geçirmeli. Düzgünnamany tasdiklamak, maksatnamany tasdiklamak hem partiýaň ýolbaşy organlaryny tasdiklamak boýunça sesýerçilik geçirmeli. Şonda da sesýerýän adamdan aglaba köpçüliginiň sesi bilen şo tasdiklanýar. Şondan soň täzeden ýene Adalet Ministrligine arza berilýärdi. Ine biz gurultaýam geçirdik, ine biz agdada topladyk, ine biziň düzgünnamamyz, ine biziň maksatnamamyzyň kopýasy, nusgasy diýip bu torunukly arza berilýär. Şondan soň onuň Adalet Ministrligi bir aýyň içinde karar çykarmaly. Bir aýyň içinde. Ya ha bolýar diýmeli ya da ýok diýmeli. Ýok diýmek üçin sebäbini görkezmeli. Nirde ýetmezçilik bar? Gurultaý näde geçirilipdirmi? Ya sanawda görkezilen adamdan ady galpdaşdyrylypdyrmy? Şolar ýaly adamlar ýokmy? Ya partiýaň düzgünnamasyna ya maksatnamasynda bir konstitusiýa garşy gidýän zatlar ýazylypdyrmy? Ana şolar ýaly esasda iret edip bilýär arzany. İnkar edip bilýär. Mümkin olsa Lamrat aýtjak zadym şu sözlerine de goş. Şol ret edilen ýagdaýynda da düýbünden inni gaýtalamak bolanok diýilýän zat ýok. Eger şo ýalňyşlyklary Adalet Ministrligi görkezýär, hem de belli bir wagt berilýär, şo zatlar düzeltmäni. Yani bir sapar ýalňyşlyk goýbardym, bolýan sen partiýa gurnumaly, bu partiýa agda neme bolmana gadagan nilan zat ýok, şo zatlary ýalňyş düşünmäge bersin adamlar. Awa şon täzeden onuň görkezilen kemçilikleri düzeltýärdi, ýene de arda berýär. Şolar ýaly arzany sen sansız gedek berip bilýän. Bir gedek, iki gedek, üç gedek berip oturmaly diýen zat ýok. Şolar Adalet Ministrligi görkezdim sen kemçiligini. Bolýar ýa-da gidýäň-de düzeltýäň. Täzeden ýene guramaçylyk komitetiniň maslahatyny geçirýän 9 adam bolup. 9 adam bolup da indi şo gurultaý täzeden geçirmeli ýöne. Şo eger aýdaly düýüklü bir kemçilik tapylan bolsa, aýdaly düzgünnamasyna ýa maksatnamasyna ondan şol täzeden tasdiklatmak üçin ýene täzeden gurultaý geçirmeli. Gurultaý ýene şol täzeden oňlamaly, ýene täzeden arza bermeli. Ýöne siziň gurultaý geçirmäge hakyňyz bar. Esasy zat näme? Esasy kynçylyk şol 1000 adam toplamak, 1000 adamyň goluny toplamak. Esasy kynçylyk. Ýöne şu giden milyonlarça adamyň içinden bir 1000 adam tapylmasa, onda bir daha bilmedik da, onda esasy, onda bir halkyň özü ýetmezçiligi bolýar, halkyň öz kemçiligi bolýar. Şeýlemi? Çünkü çykýanym ýeketek kemçiligi şu neme ýaly çowrda gaýtala biljekler. Men bir azajyk hak hukuklaryny adamlar düşünen o. Döwlet bolmak üçin adamlar her bir grażny saznaçyny bolmaly, şu öz aktivni gatnaşmaly şu zatlara. O zatlara köpüsi düşünen o. Şu zatları düşündirmek üçin ýöne şu kruk görüp aýdyp gelýän adamyň maksatnamamyz şol zatları düşündirmek, hak hukuklaryny, borçlaryny, Türkmenistanyň grażyny. Oňa ýene de bir düşündirmeli zat, şu daşyny oturup, ýurdun daşyny oturup, ýurdun içinde partiýa registrasiýa etdirip bolanok näme üçin? Ýa-ni siyasi partiýalar barada kanun aýdylýar. Türkmenistanda hemişelik ýaşaýan we ýaşy 18-de ýeten adamlar partiýa döredip bilýär. Hemişelik ýaşaýan. Eger sen Türkmenistandan giden bolsaň, daşynda ýa 5 ýyl ýaşap beren bolsaň, sen hemişelik ýaşaýan adam bolanok. Şoň üçin daşynda oturup aýdýanlar we ay menden oturan ýerimden Adalet Ministrligine arzamy gönderdim. Muny näme üçin registrasiýa etmedi? Murat Düşemew ýalan söýleýär diýen adamlar özleriniň kanun wagtda da batyllygyny, kördigini görkezýär. Şolar şo kanunyň gatyna maçyp görmeýändirler. Näme hakynyň, näme hukugynyň bardygyny bilenoklar. Şoň üçin eger daşyndan şeýdip batyş görkezip ay bolanok bu bolan ay bu meheme adam tydyr diýen adamlar özlerini nähil alyp barýar, özlerini hakykatdan hem şol ýurdun içinde adamdan oýanmagyna garşy hereket edýän adamlar ýaly alyp barýarlar. Bolýar Murat Düşemew
meheme adamsy bolsa ne şu adam men bilen gürleşende de belki meheme şonu gürleşdirýär diýerler. Ýöne Murat düşemi feader şu şeýtmek bilen halka ýan etjek bolýan bolsa, şonu görkezmeli ha. Şeýdik gepleşige çykyp näme etjek bolýar? Adamlar çağırıp, adamlar elinjek, meheme eline goşuljak bolýar. Bolýar. Adamlar geldi, goşulyp ugrady. Seni diýen golly ýasydy. Indi olara meheme çağırıp başlady. Meheme berjek soraw näme? Näme şu sudatlara goşulyp bersin diýer. Şonno şu öz sözüňi düşündirip bilmejek bolsaň, onda bu partiýaň töwereginden barmaly. Jenem şu wagtda aýtjaklaryň näme? Barmy? Murat. Şol aýtjakladym, birinji şu doga diýalyk şowurdatlar gaýtalamak da adamlar ýene ortak bir gaýtalaýan. Biziň edýän hereketimiz bir kanun däl. Şo zady siziň özüňiz düşünüp, şo zady kabul etmegiňiz gerek. Polisiýa işgär bolsun, milli hukukçylygyň işgär bolsun, başga edaraň bolsun. Haýsy gelip şo soraw berende siziň özüňiz şo soraw bilen jogap bermeli. Meniň şol edýän hereketimde näme bir kanun hereket bar? Haýsy statýa gawat, haýsy Uголовный kodeksin haýsy statýasyny men şumat bozdum ýa haýsy nämäni näme ýalmyşlyk goýdum, şonu maňa kagyzyň ýüzünde gorkadyň diýip bu bolly bu taýda urulakan jikbejik öwrenip oturmagam gerek. Şolar şu ýagdaýda gorkalar ýalyk hakykatynyn bu alamynat bir kanun hereket däl ahyry. Biz ekstremizme çağıramyz ýa başga bir dini bunt kaldıracak bolmamyz ok. Ýene orada dedemiz ok. Biziň bar etjek bolýan zadymyz halkymyzyň sosial problemalaryny çözmekde. Gynansagan biziň ýurdumyzda şumat geçen taparam agdak geçdim. Ýurdumyzda sosial meseleleri çözüp biljek, şoluň ugrunda isleýän partiýa, syýasy partiýamyz ýok. Şonuň üçin köp zatlar näle şeýle ýüzde geçip gidýär-de, aral maslahatlaşylan ok. Yani şu Türkmenistanda bir göz üçin ödülen bir partiýalar bar da soňky döwürlerde bilýänsiň telekeçiler partiýasy bir döreden boldular, ondan näme partiýa. Ya ýene abode öz ýa-ki Berdim Kombedowyň öz demokratik partiýasy ilýän partiýa, ondan ýa-ki agrar partiýasy bar. Ondan şu bir üç tane partiýa bar da resmi ýagdaýda hasaba alynan. Ýöne şolaň hiç şeýrem gynansak da bir halkyň häzirki hal ýagdaýyny gowlandyrmak ugrunda bir görünüp duran bir iş bitiren oklar, hatda çykyş edenlerinde de şu partiýa agdalaryny parlamentde zatda hiç bir inisiatiw görkezden oklar. Şu halkyň aladasyny näde edýärler şular? Ýöne boş sözler. Ýöne galyba salynan nutuklar söýläp oturýarlar. Indi siziň maksadyňyz şu partiýany ötede bir partiýa döretmek bilen şu halkyň hakykatdan aladasyny etjek adamlary birleşdirmek, hem şu partiýany şol urda işletmek. Bu ödem döwlete garşy da däl, ýa hökümete garşy da däl. Bu diňe döwletiň bäkwidine, bu hökümetiň öz abraýynyň bäkwidine, bu halkyň hal ýagdaýynyň bäkwidine. Onun yan kaydışında yer bu taýda näil kanun bozmaklyk bar. Şoň urunda iň ol manasy ýanşyk görmeli. Bolýa, hasaba almasynlar. Näýdali? Şu iň bir bolmajak tarapyny tutalım. Hasaba almasynlar. Sizler päýsgelçilik görkezsinler. Sizler basyş görkezsinler. Şu näme görkezler? Şu hakykatdanam Türkmenistanyň hökümetiniň alyp barýan syýasatynyň ýüzüni görkezler. Nähide kanun bozman şeýle hereket edýär. Sizler garşam bular garşylyk görkezip her hili repressiw şäherler ular başlar diýerler. Başlar şeý çek bolýar diýer. Şu öde şolaň ýüzüni açýar. Şu öde şolaň aýbyny görkezýär. Hökümetiň Türkmenistanyň prezidentiniň öz kemçiliklerini görkezýär şu. Eger şular şeý dip başlatalar, ýa-da organ işgärler. Şoň üçin daýda hatda daşary ýurtdaky ine bilen insan hukuklaryny goraýjy guramalarymyz bar. Şolar aktivistler, men Farid Tuhfatulin we ýani adam taýda agdak geçdim. Kazul Begmede baba, Ruslan Mätiýew bir giden başgalar bar. Ya opozisiýon aktivistlerimiz bar. Şolar näme etmeli? Gaýta şolar siziň hakyňyzy, hukugyňyzy gorap arkaňyzda durmaly. Ine şolara kanundan çykman, partiýa döretjek bolýarlar, emma siziň bulara garşy hereket edýäňiz. Diýip şolar gowuk durmaly. Näme üçin biziň raýatlarymyzyň kanuny, hukuklaryna ýol bereňiz? Näme üçin olaň syýasy partiýany registrasiýa etmegine böwet döredýäňiz diýip gaýta şolar siziň arkaňyzda durmaly. Bular bolsa gynansak da näme diýär?
Farid Tufatylyna çenni sana karşı çıkış edip oturuyor. Häzir bolun şol mehemana geldi bolaýmasyn. Bolmasa Farid Tufatylyň şu çakar çenni näçe ýyllap adamlaryň hukuklaryny gorak gelýär. Indi seňem hukugyň goran bol şol. Siziňem arkaňyzda durmaly şo Farid Tufatylyň ýa-da Täjül Begmed we beýlekler, ýa Nur Muhammed Hanamow. Ya şol opozisiýerler siziň arkaňyzda durup şunu registrasiýa edin, şunu hasaba alın, şunu almaýan bolsaňyz derimi diýmek hökümetiň özüniň niýeti gowdýar onda. Diýmek onu şu hökümetiň özünde halk üçin işlejek bolan. Şol urda işlejek bolan adamlara da gaýta şey edip päsiýetçilik döredýär diýip gaýta olar näme etmeli? Olar hökümeti tanqidlamaly. Size häzir päsiýetçilik görkezdi aýty. Hukuk goraýjy organyň işini tanqidlamaly. Ana meni gynandyrýanlar şu gaýta bular etmeli işini eden nokta bilen gaýta ters tarapyndan tutýarlar da ýok häzir bolun töweregine barma bu işi at etmeýän bu işi edýän adamlar diýmek mehemeden golluk alýandyr hökümetten golluk alýan. Alsyn goý hökümetiň golluk bilen goý mehemeden golluk bilen parça döredilsin ýöne şoňa goşuljak adamlar ha nähil adamlar şoňa goşuljak adamlar halk üçin bir zat etjek bolýan adamlar diýip şu mehemeden döredjek adamam alag etkin halkın bekmeydi için ulunu vermeli. Koşunu mehmet öğretip versin. Koşunu hükümet öğretip versin. Adamlar ne etmeli? Şunu almalı, halkın bekmeydi için ulanıp başlamalı. Şunu koşulacak adamlar, halk için iş edecek adamlar olmalı. Rejimin kulları olmalı. Yallaklar olmalı. Halkın aladasını edecek adamlar gelsin de koşulsun da şu partiyanı ulanıp başlasınlar. Neymiş şu da ervet saatmi? Neymiş şunları yalı ulanıp olacaklar da ulanmalı. Ana men de bu taýda hem bula bir hökümetdeşlik geçirýän jurnalist ýok munda gurlaýan onu ýöne men şu zatlara käwet siňe diýende janym ýani ýa-da. Ol bir oňuň iş başlanan bir oňuň işi gollamagyň ýerine gaýta adamlar gorkuzjak bolup hereket edip oturýarlar. Onlarda da näme gorkuz ýa gaýta şuňa ödüne ýene bir tarapdan Murat bir zada aýdaýyn şu daşary ýurtda öýlerini opozisiýoner diýip artandyrýan adamlaryň häzir ýüzüniň perdeýetini açyp oturýar käbirler. Şonu aýdyp bana hat ýazan adamlar bar. Allah Murat şu geçen gedek Murat düşemsinden geçiren hökümetdeşliginden soň köp adamdan ýüzüniň perde açyldy, kimin kimdigini bildik. Bular diýmek ýurduň içinde oýanyşyň bolmagyny isleýän olar ekenne diňe öz atlary üçin daşary ýurtlarda ine bir ýeketäk opozisiýoner diýen adam almak üçin hereket edýän ekenler. Ýurduň içinde hiç il hereketiň bolmagyna da bular razy edýär eken diýip şonu aýdyp maňa ýahat ýazan bir eden adamlar boldy. Taw bolsun aýdyp saňa da taw bolsun aýtdylar. Taňry ýalkadyn maňa da taw bolsun aýtdylar. Ine şu gedek gepleşikden soň biz görürsen nähil bolýar şolaryň reaksiýasy. Ýene de gollamaň, gorkun, oýanmaň, halkyň aladasyny etmeýän dik gyýgyrjak opozisiýonerler tapylarmyka? Ya köpçülikleýin nädetleýiş kampaniýalar gurnalarmyka? Ol çemenöre näme uýamydan edişi ýaly ýa-da ýa-ki döwlet baýhan doganmydan edişi ýaly şolar ýaly kampaniýalar täzeden ýene ýola goýuljakmy? Oňa da biz syň ederiz, oňa da biz baha bereriz. Men özüm köprek guruladım, bolmasa seni guruladım, sizi guruladım Murat. Şunu bilen barmy şu umumdan bir jemleýiji bir aýtjakladyňyz barmy? Aýtjakladym, şo bir ýeketäk haýyş, şo birde papugaýa, şo bir nemeçek gaýtalýan adam bar. Ýene bir ütköçürak bir aýtjakladym bar. Mümkin bolsa. Awa. Adamlar ýene de gaýtalýan. Yine bir sapar şon iyidin üzmen şorda gaýtalasyn elýär. Biz hiç ýylyk bir kanun hereket edemok. Siz gel goşlaýan ýagdaýyňyzda da hiç ýyl bir kanun herekete goşulaňok. Biz hiç ýyl kanun polamok. Biz öz geleceğimiz üçin hereket edýär. Bärde hökman o adamlar sizi ziyan ýetirmek üçin näle bilmezlikden şo zatlara seredilýän bolmak. Seredilmedik bolmagy mümkin. O ýanky aýdan zatlaryň sosial problemalary etmediklerinin sebebi hiç kim şoda sorulmadı olmuş. Hiç kim soramadık olmağı mümkün. Şodatlar düzeltmek için gurnamalı bir partiýany. Olar şu yankı gaýtalajak diýen adamlardan ýene bir etjek haýyşym bar. Gurrun başynda üns berdiňizmi, bermediňizmi ona biljek gel bolýan. Videony iň soňky 29 dekabrdaky videony aýyrmaklarynyň ýene bir sebebi. Alamrada sizden tapawatlykda men birazrak bir näme ganygyzgyrak päsiýetim bardy. Onun şu videomyň aşagyna diňe 29-da onun öňküleriň hem aýyrmaklarynyň sebeplerinden biri şodur. Kommentariýa goýanlarynda agyzlar gaty hapa gelýär.
adamlar beýtme. Praçyk medeniýetlerek bolun. Näme gaharyňyz gelýänem bolsa, näme dip pikir edýänem bolsa, men telefon nomerymdy. Bana jan edin, ya yazın, ya Telegramdan tapın. Näme diýjek bolsaňyz men özüme ýeke-ýekeden gurulşy. Ýöne aşagyny eýdip gatyr medeniýeti tap barmam, ejide bajyda doganyna garnaşdy. Zat goýuňdy. Ullaka bolýandy, o meni mekenim bolyn, beýlekşi türkmen diline düşünýän adamlar Türkmenlerde halis medeniýet kalmandyr diýilen pikir ýüze çykýar. Şoda hakly goýlanşyp gördüňizmi özüňiz? Alamrada men etjek hajym şudy. Bolýan men dinleýijilere ýene de bir gedek ýatladýan. Biz ýene ikilenji gedek Türkmenistanyň grajdan aktivistimiz Murat Düşemew bilen Türkmenistanda täze bir syýasy partiýa döretmek meselesi barady. Gurrun etdik. O partiýaň döredilmejegi entek belli däl. Ýöne şulurda şu Murat Düşemew hem şoň tarapdarlary finansiýa görjek bolýarlar. Şulurda bir zatlar etjek bolup görýärler kanunyň çäklerini. Biz şoňa syn etmeli, şulaň hukukynyň bozulmagy, bizim hukumumyň bozulmagy. Şulaň işiniň öňüniň alynmagy, Türkmenistanyň ötüşiniň öňüniň alynmagy. Siz şoňa düşünün. Şoň üçin biz başarsak şulara gollap bermeli, şoňa syn etmeli. Şolaň kanuny hukuklary bozulsa, biz şolaň kanuny hukuklaryny gorap çykyş etmäge taýýar bolmaly. Şolaň işiniň öňüne böwet boljak bolýan islendik adam Türkmen halkyna garşy çykyş edýän, Türkmen halkynyň, Türkmen döwletiniň ötüşine garşysynda çykyş edýän adamlar bolýar. Şoňa düşünün. Hemem Murat Düşemew şu alyp barýan işine gollap bermek, ýa şoň partiýasyna goşulmak isleýän adamlar ene şu video ýazgyň şu çykyşyň aşagynda görkezdilen kontaktlar boýunça telefon nomeri hem elektron poçta adresi boýunça Murat Düşemew bilen habarlaşyp bilerler. Gepleşigi jurnalist Allamrat Rahimov alyp bardy. Men ferip dinleýäniňiz üçin köp sag bolun.